السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أهوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebarek we teala taat-u ibadatlaryňyzy, haýyr dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy sowuk howada, gyşyň gijelerinde Hak Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýyşlaryndan istifade ederis diýip mübärek jelesäge şirket etmegiňiz Allah Taala lutfu keremi bilen kabul edipde diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun. Eziz Watanymyzda aman emniýet ýöräp, mähebbet ýöräp, agzybirlik, Ak iman, ak akydamyz, ak mezhebimiz ýöräp durmadan Beýik Alla aýyrmasyn. Geçen heftede Benu Hilal diýen bir taýfa kerwen bolup Medine-i Münewweräge Resulullah aleýhissalatu wessalamyň Mübärek didaryna zyýarata geldiler. Bir gysmat gürrüňiň gyrata namyskeş bolmaga degişlidi, ol geçen hepde geçdi. Emme bir gysmat gürrüňi galypdy, Allah nesip etdi, bi gije inşaAllah töwregindäki ylymlar bilen bile Bir ylymly bolan mukaddemalar bilen bile hyzmatyňyza ýetireris. Oň gürrüňi-de dilemek hakda, birinden bir zat istemek, dilemek hakda. Bir adam özüniň gudraty bar, Kesp edip bilýä, işläp bilýä, ýene-de birinden çörek dileýä. Bu bir mesele. Bir adam-a özi ejiz, işläp başarmaýa ýa işleýäni içerisine ýetirip başarmaýa. Bu bir mesele. Ýene biri bir adama agyr ýük düşüpdir. Agyr bergä giripdir. Agyr fakyrçylyga düşüpdir, ozal maly bar, indi birden düýp garyp bolupdyr. Ine bir-de bir mesele, çäre tapmany dilenmeli bolýar. Indi bir gijede inşallah Allah köklediginden hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdýar, La ýenbagî lil mu'min en ýuzille nefseh. Musulman adam özüni horlamasyn diýipdir. Musulman adama gelişmez özüni horlasyn, har etsin. özüni kiçeltsin. Muny Resulullah aleýhissalam giňlikden musulmanlara aýdypdyr. Tekepbirlik däl, tekepbirlik edip, pespälçilik edip o gürrüňler däl. Emma bir ýerlerde seň ýüzüň kiçeljek bolsa, ýüzüň kiçeljek bolsa özüň horlama diýipdir Resulullah aleýhissalatu wesselam. Wa kâle sallallahu aleýhi we sellem Inna Allaha Teala yubgidu s-sâilel mulhif. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Allah Taala ýokuş görýär, dilegçi dilegçi deş ilerläp sowlanak, şu dilegçiliğini Allah halamaýan diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdýar, Allah Taala ýokuş görýär, Diländen basyp utandyryp aljak bolup du, Hudaý ony halamaýar, ýokuş görýär diýipdir. Elbetde, birinde haky bolmasa, birinde haky bar, zor barýa, ol ol hakyň soramaly. Erkek doganynda haky bar, hemkarynda haky bar, muşderisinde haky bar, furuşendede satanda bir mal satanynda haky bar, mal satyn alanda haky bar. Aýal doganyna, erkek doganyna haky bar. Ýa beýleki musulman doganyna haky bar. Haky baryň gürrüňi däl-ha bu gürrüň. Bu gürrüň haky ýoklukdan, ýüzüniň ýyrtyklygyndan dileýär. Gürrüň şol. Allah şony halamaýar diýipdir. Ýa meselen, ýene bir ýer bu gürrüň däl. Dykgat edeýliň, hamana sahabalar arasynda Pygambarymyzyň ýarlarynyň arasynda ýa Ymam Agzam Ebu Hanifäň zamanynda heýwir gowy adamlar barmyş, heýwir gowy adamlar. Biri-biriniň öýüne baranda Bir içere suwuň ýa iýmäge naharyň barmy diýýärmişler, olar-da begenýänmişler. Hoş bolýanmişdikler. Näme bilýär şo gelýän adam, menä bireme ajygyp durun, öýüňde bişirilen nahar barmy diýip aýtýan adam bar. Porrulykdan, bihaýalykdan, garaz garyn doýurjak bolup aýtmaýanlygyny bilýänmişler. Olar ýüzüniň suwy bar adamlar. Ýöne dosty bolansoň, Hudaý üçin dostlugyny bilip, ikisi-de biri-biriniň ýüreginden habarly, Çaýjazyň barmy, suwuň barmy, bişirilen naharyň barmy? Bu gürrüňde hylafy şerigat däl, Allaň ýokuş görýän zady däl. O jüre bolsa ol Allaň gowy görýän zady. Çynançy Ymam Agzam Ebu Hanifäň zamanynda Ýa aňyrrakda sahabalar Pygamberimiziň ýarlarynyň arasynda çyn iki dost biri-biriniň öýüne baranda, Iýmäge naharyň barmy? diýenmişler. Olar-da, Hä, hawa, teýýar, hä, öýlä ýetişjek zat diýip, ikisi-de ýürekleri biri-birinden hoş, ikisi-de ýüreklerinden bilýä, şi bihaýalykdan, gaýzalykdan, ýüzi ýyrtyklykdan, garaz her ýerde gaýryny doýurmalylardan däl. O ýagdaýda bolsa oňda işgäli ýok. Çyn dosuň bolsa Be her hal meseläni kamil edeýliň. Hakyň bolmasa öz mydam gülüşip duran ýüreginden tarapyň narahat däl. Belki hoşdugyny bilýän dosuň bolsa ýa-da heläk bolup barýa, ölüp barýa, onda-da işgäli ýok. Üsüsini diläp durmak, ölüp barýan bolsa, Eý, meň janym çykyp barýa-ha diýip, üsüsini aýtsa, munda-da şerigat işgäli ýok diýer we Alla ýokuş görýän hilinden däl. Ine, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň umumylykda bir aýdan sözi boldy indi şi. Allah Taala ýokuş görýär, üsüsini diläp, ilerläp, Utandyryp aljak bolýan adamy indi şu gürrüň bada şu gürrüň gel Ymam Agzam Ebu Hanife şägirtleri bilen otyka bir meseläň üstüne ara oklapdyrlar. Eý jemaat gadyryn biliň bular derman ylym we ylmyňda kökleri ol çeşmäň başynda gürrüň edilen zatlardyr. Näme gürrüň? Bir ýerde. Dehret kylmana suw ýok bolsa, ol ýoldaşda, o oturan adamda-da suw bar bolsa, hamana sen musafiratda. Indi Ebu Hanife, Ymam Agzam we şägirtleriniň arasynda orta oklanan mesele haşy. Bir ýerde dehret kylmana suwuň tökünipdir ýa ýok, alyp gaýtmansyň. Ýöne olarda suw bar. We şerigatda Allah ýokuş görýär birinden bir zat diläp durmagy. Aýa şondan baryp diläp suw alyp dehret kylmalymy ýa teýemmüm edamalymy? Şähetde gürrüň etipdirler-de. Aý, diläp ýörmeli dälmikam, teýemmum etip goýbereýlimi? Ýa şondan bir bir dehret suwuň barmy, suwjaz berseň men bir dehret kylsam diýmelimi? Fykh Hanafyda suw diýýäniň suw içerim suw dehret suw bir il-günüň içinde ynsanyýetde bir dökülip duran berlip duran bir paýlanyp duran bir akyp batan zat bolansoň suwy dilämaly suwy diläniň menen horlanmaýaň ýüzüň kiçelmeýä diýip fykh Hanafy şi netijäni alýa. Bir dehret suwjazyň barmy diýamaly diýipdir. Hop, onda-da şu meseläň üstünde Ymam Agzam Ebu Hanifeden bir rowaýat bar, men hyzmatyňyza ýetireýin. Men muny bir mukaddeme ylym diýip hyzmatyňyza ýetirip durun jemagatla. Tä mesele kamyl bolar ýaly. Tä bir mydam gelip Elhamdülillah şirket edip durňyz, haklyňyz, ylmyňyz giňräk bolar ýaly. Din ylmyndan-da habarly bolarsyňyz ýaly. Ve emme ala takdir galabeti zanni ademil i'ta feyenbagi en yahille teyemmum biduni sual ve huvellezî zekerahu fi'z-zehîre anil Cessas ennehu mezhebu Ebi Hanife radıyallahu anh. Hatda Ebu Hanifeden şu rowaýat-da bolupdyr. Aý, ol adamyň bolup durşy suw bermäne gelşenak deýt diýseň teýemmum edaga diýen rowaýat-da bolupdyr-da. Näme boldy? Aý, ol adamyň bolup durşa suw bermäne gelşenak barsaň sen utandyrjaga meňzeýär diýseň teýemmum edaga diýen rowaýat bolupdyr-da Ebu Hanifeden. Şägirtlerinden Ebu Hanifeden rowaýat şuny eşitdik diýen şägirtleri bar-da. Ýagny şähetde Islamyýetde dinimizde musulmançylyk bir tekepbirlik gürrüň däl. Musulmançylygyň wejihesini, abraýyny, ýüzüni saklamakda şerigatda gürrüň bolupdyrda. Indi geleýliň asyl gürrüňiň üstüne bu bir mukaddeme boldy. Ylym we hakyl şerigatda giňligini düşürim. Indi geleýli asyl gürrüňe. An Enes ibn Malik razyýallahu anh Ýetimje oglan bolup, enesi Resulullahyň hyzmatynda goýan oglanlykdan tä Resulullah aleýhissalatu wessalam dünýeden geçýänçä hyzmatynda bolan beýik sahaba Hazreti Enes razyýallahu anh. Hatda biziň mezhep başymyz Ebu Hanife-de görüpdir şu sahabany. Hazreti Enes razyýallahu anh. Ol aýdýar, Bir gün Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek huzurynda otyrdyk, bir adam, bir jawan, daýaw adam geldi. Eten Nebiyyel Mustafa sallallahu aleýhi we sellem ýes'eluhu. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan ýa pul, ýa iýip-içgi diläpdir. Ýa Resulallah, men bir fakyr adam, maňa iýmek, içmek ýa pul, ýa arpa bugdaýyň bolsa ber diýipdir. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Ama fi beýtike şeý'un? Onda jan ogul seň öýüňde bir zat barmy ýa tap-takyrmy diýipdir. Onda ol aýdypdyr, Ýa Resulallah, meň öýümde iki zat bar diýipdir. Çyndan fakyrmyşdyk-a bende. Çyn garyp adammyşdyk. Meň öýümde iki zat bar. Hilsun nelbesu ba'dahu we nebsutu ba'da we ka'bun neşrabu fihi minel ma. Onda bira bir biz bar, malafa bar. Ýarsyny etegimize düşeýäs, ýarsyny-da üstümize aýlaýas diýipdir. Birde bir gapjaz bar, şondan suw içýäs, ondan başga zadym ýok diýipdir. Bir malafa, bir biýz parça bar. Şoň ýarsy etegimizde, ýarsy üstümizde. Birde bir suw içere gabym bar diýipdir. Agaçdan başga zat ýok diýipdir. Kala sallallahu aleyhi we sellem itini bihime Hä, şol palasy, şol biz, şol malafaňy bir-de şu gabyňy, suw içýän gabyň, liwanjygyňy getir diýipdir. Ohm ol ýortup gidip getiripdir ikisini-de. Gel ýa Resulallah diýipdir. Indi öýünde zat galmady. Ohm Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam Mübärek ellerini alyp, her gaýsyny bir eline alyp, Medine-i Münewweräň bazarynda aýdypdyr, Men ýeşteri hazeýn, Men şu ikisini satjak, aljak adam barmy diýipdir. Bir agaçdan liwan, käse, jam we bir deri malafa. Kale rajulun ana ahuzuhuma bi dirhem. Oňam bir adam aýdypdyr, men bir dirheme alaýyn ýa Resulallah diýipdir. Oňam Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Men ýezidu ala dirhem marrateýni aw salasen. Muzaýeda goýdy diýýärleri bi. Bir dirhemden artykmaç aljak barmy diýipdir. Ýene bir gaýtar, bir dirhemden artykmaç aljak barmy diýipdir. Ýene bir gaýtar, bir dirhemden artykmaç aljak barmy diýipdir. Oňa bir adam aýdypdyr, Ýa Resulallah, men iki dirheme alaýyn diýipdir. Tarap mamla etmäkä, tarafa söz bermäkäň muzaýeda goýsaň bolýandyr. Men hamana şuny müň tümene, bir tümene, bir million tümene aljak diýýänma, artykmaç aljak barmy diýýän maly. Emma söz edeňden soňram, wädeleşeňden soňram o wädä gaýym durmak, o bir mesele öz ýerinde, gürrüňden çykmaýly. Bir adam aýdypdyr, men iki dirhem aleýin, ýa Resulallah diýipdir. Oňa Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam şondan iki dirhem alyp, ýaňky palas malafasyny we bir-de käse suw içýänini beripdir. Al diýipdir, iki dirhem-de mübärek eli bilen alypdyr. Oňam ol ýaňky adama beripdir, iki dirhemi, ol fakyr, garyp adama. Gel, bi iki dirhem-de seňki diýipdir. Işteri bi ahadihima taaman fenbuzhu ila ahlika. Weşteri bil ahar kadumen fe'tini bih. Onda iki dirhem eliňe düşdi diýipdir. Bir dirhem menine bugdaý satyn alarsyň, ona öýüňe äkit diýipdir. O bir dirhem menen bir palta, teber palta satyn alarsyň, demirjigini bir dirheme satýanmyşlar. Sapsyz demirini. Şony satyn al-da, gel ýene meň ýanyma diýipdir. Indi ol adam garyp adamyň öýünde hiç zat galmady, bir dirhemine bugdaý aldy, oňam o bir dirhemine-de palta aldy. Sapsyz hilini. Bugdaýy öýüme äkitdim, ine bir-de paltaň demri diýip, mübärek Resulullah aleyhissalatu vesselama getirip beripdir. Feşedde fihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uden biyedihi şerife. Mübärek eli bilen ýaňky palta sap kakypdyr Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Aňryk bärik ýagşy urup, gaýymlap, Oňam aýdypdyr, Gel bir-de gowy palta diýipdir. Jemaat dikkat ediň, teberrik okyp bereýin Resulullahyň şoňa aýdan sözüni. Izheb fehtatib we bi' we la arayannaka hamsata aşara ýewmen. Gel ogul bir-de palta diýipdir. Gidersiň odun çaparsyň, Odunyny satarsyň, on bäş güne çenli seni ştada bikar göramaýyn diýipdir. Bismilla ugra diýipdir. Odun çaparsyň, satarsyň, we la arayannaka hamsata aşara ýewmen. On bäş güne çenli ştada sen gezip ýöreniňi görmäýin diýipdir. Gidipdir, odun çapypdyr, satypdyr, odun çapypdyr, satypdyr. Oňam Resulullah aleyhisselam 15 gün, 15 günden soň gelipdir. Nätdiň diýipdir. Onda ýa Resulallah 10 dirhem gazandym diýipdir. Bir mukdaryna eginbaş aldym diýipdir. Bir mukdaryna iýip-içgi aldym diýipdir. Öýüm bolçulyk boldy diýipdir. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Hâzâ haýrun leke min en teji'e wel mes'eletu nuktetun fî wejhike ýewmel kyýameh, El hadis rawahul imam Abu Dawud we gaýruh. Eý jan ogul diýipdir. Sen şu eden işiň hem dünýäňe abraýyňa gowy, hem kyýamatyňa gowy. Sen bir işläp daýaw adam, işläp bilýän adam. Eger şeýtdirmäni, işlemäni dilenip bir zat alan bolsaň, kyýamatda Ýüzüň kiçelip, ýüzüňde bes-belli bir horluk boljakdy, halk seni göreninde biljek, hä, bi dünýede mesligine dilenýän adam-da-ha diýip, ýüzüňden belli bolup durjakdy diýipdir. Wal mes'eletu nuktatun fi wejhike ýewmel kyýameh. Wal mes'eletu nuktatun fi wejhike ýewmel kyýameh. Wal mes'eletu nuktatun fi wejhike ýewmel kyýameh. Mesligine dileneniň ýüzüňde bir kiçiklik, horluk, nukta bolup durjak diý, şu nukta diýdigi bir towar ulamalar aýdypdyr, nokta manada, biz nokta diýmeýäsmi, garalyp durýar, bes-belli bolýar. Bir alamat bolup durjak, kyýamatda seni görenlerinde, hä bi mesligine dilenen adam ha diýip belli boljakdy. Munyň gowy boldy diýipdir. Ine Resulullah aleyhissalatu vesselam ummatyny işläp biljek, işläp ýetirip biljek adama irşad edip ýola salan meselesiniň biri boldy. Imanly musulman adama ulakan gürrüňdir. Indi iki mesele galdy. Haýsy mesele? Indi biri bar işläp ýetirip biljek däl, biri bar üstüne bir agyr ýük düşüpdir. Dünýäň aýlaw-dolawy bilen birden bergiler düşüpdir. Ine ikisiniň-de jogabyny göreýliň, şeriaty islamyda näme aýdýar? Kale fil mewsuatil fikhiýe Emma in kana muhtajan ila sadaka li fakrin ew zamana ew ajzin anil kesb feyejuzu lehu sualu bi kadril haje bi şerti alla yuzille nefseh we alla yulihha fis sual ew yu'zil mes'ul we lem ya'lem enne ba'isel mu'ti el haya'u minel sa'il ew minel hazirin fe in kana şey'un min zalik fe la yejuzu lehu sual we ahzus sadaka illa iza kana muztarran bihaythu yahşal halaka Emma bir adam agyr üstünde ýüki ýok, bir bergi, bir äfet, Bir betbiýary üstüne düşüp ojurek däl. Ýöne özi ulakan adam ýa ýaş oglan-da bolsa çyn meriz, işläp ýetirip bilenak, içerisi kän, kän hanabadany saklap dur. Ehtiýajy bar halkyň kömegine. Onda birniçe şerti bar diýipdir. Tamam mezahipde, tamam ulamalar, tamam islami ulamalar aýdýar, şoň şerti tarapy utandyryp, üsüsini dilemeli däl, bir märekede aýdyp diläýin, o-da utanyp bersin diýmeli däl. Men märekäň içinde aýtsam, o utanyp çäresiz bermeli bolar. Ony hamana ustadynyň ýanynda aýdaryn, ýa piriniň ýanynda aýdaryn, ýa hanabadasynyň ýanynda aýdaryn, o-da utanyp bermeli bolar diýip, o ýagdaýy bolmaly däl. We üsüsine asylyp-asylyp durmaly däl. Şo şertler bilen bolsa, onda aýtsa bolar diýipdir. Men-ä şijirek içerim kän, kän hanabadanda saklap dun, işläp-de ýetirip bilemak, ýa işläp bilemak, ine meň şu tüýsli uzrym bar diýip. Eý jemagatlylar! Men ahyrda bir gürrüňler aýtjakdym, häzir ştada aýdaýly. Hudaý iş üstüne iş düşen adamlara Hudaý kuwwat bersin. Içerilerini bir towar hanabadalar saklaýan adamlara Allah ýaşaýyşlaryna bereket bersin. Hemmämizde agallym doga etmeli. Çün bu zamanda bir adama bir agyr ýük düşase, agyr ýük düşse näme, oň inşallah işde gürrüň gelýär. Bir adama muşkil düşse, ýa fakirlik bolsa, ýa kän hanawadan saklap beren bolsa, heý bir az ýerde bolýa mähellesinden, şoň töwereginden bir adam tapylsyn, ogrynça kömekleşip dursun. Ýagny açyk gürrüň edeýliň, her kim bilmänşik bolýa. Näme diýip musulmançylykda her kim bilmänşik bolmaly? Ýogsa bir adam biz görýäs hor dälmi? Ýa kän hanawadan saklap duda, şony birimiz ýa karmendi, ýa kasyby, ýa kargeri, ýa mollasy, ahuny her gaýsy bolsun. Ýa sowatlysy, ýa düşümlisi bilýär-dä şoň horduny, baryp aýtmaly, seň öz dilenmegiňe horluk diýmeli. Men özüm mähellede bäş-alty nefer bilen, şu töwerekde bäş-alty nefer bilen oturyp, inşallah hal ederis, özüňi kiçeltip ýöreme diýmeli. Çyn musulmançylyk şähetde bolmaly. Bu ulukan agyr zat däl ki işi. Hazreti Seýiduna Ali razyýallahu anh biri bir zat diýip gelse, Beýtilmal ygtyýaryna müşrikde halyfa wagtynda. Aýdyp ýörme diýýänmişdik, ýaz-da goýaga diýýänmişdik, ýüzüňi kiçeltme, özüňi utandyrma diýýänmişdik. Ozal şu tribunda kän aýdylan gürrüňdir şu. Adamlara hormat goýýanmişdik. Maňa palan zat gerek diýip özüňi utandyryp ýörme diýýänmiş. Ýüzüňi kiçeltme, adam birinden bir zat dilände horlanýar, ýüzüň kiçelýär diýýänmişdik. Ýa barmagyň bilen ýere ýaz, kagyza ýaz-da öwde goýaga diýýänmiş. Men şejere muşkilim bar diýdi. Oňa bir muşkillerde ey cemaatlar. Ey cemaatlar. Ey cemaatlar. Her kim öz mahallesinde çözülmeli. 100 kilometrlik ýerden ştak gelse, o kim oňa kim ýerden kömek edilmeli oňa. Palan obadan gelýär damana. Men şijire muşkilim bar diýip. O her kime aýdylsa, hen obasyndaky adamlar diýilmezmi? Hen mähellesindäki adam, hen obasyndaky sowatlysy, hen obasyndaky düşümlisi, hen obasyndaky dünýäň syýasatyna nazar berip oturan adamlary. Hen obasyndaky akylly. Hen obasyndaky her tüýsli düşümli adamlary. Toýuny toýlaşýarlar, ýasyny ýaslaşýarlar. Hen ol adamlar. Ýa sadaka düşjek wagt çozuşyp, sadaka sowlanda ýene öýe gitmän gürrüňimi. O bendäň müşkil düşende näme musulmançylykda her kim bilmänşik bolmaly. Ohm o pahyrda ölüp biriniň ýanyna barýa, men şujur müşkilim bar diýip, Ohm bäriki indi dert eşidip duranma? Dert eşidip duran näme etmeli? Hä diýmeli. Sen beýtdirip özüňi kiçeltme. Sen dur diýmeli, palany bar mähellämizde ýa obamyzda şuradyr, dehiýardyr, tehsilkerdedir, molladyr, ahundyr, her haýsy bolsun. Men şoňa aýdaýyn häzir sen daşaryk çykma diýmeli. Mähellämizde, obamyzda oturşaýlyň, göreýliň inşallah, bu aýdýanyň bir Aňyrsy palança dämi, neferi bir 50 müň, 100 müň bilen hal boljak zat bi diýmeli. Ony etmäni, ony masgara edip, ony oýnap, sen palan ýaňa bar şu taýda üýşmelik bardyr diýip goýurmak günäkärçilik bolar. Hudaýdan gorksun. Ony oýnap goýberýär, masgara etip goýberýär. Özüne sogap gerek dälmi şol adamyň? Özi ýere girjek dälmi? Özüniň kyýamaty ýokmy? Özüniň hesap-kitaby ýokmy? Bar sen palan ýaňa bara diýip goýberýär. Näme diýip beýtmeli? Geçen ýyl Gadyr gijede-de aýtdyk, näçe müň neferiň arasynda. Näme diýip palan ýaňa barmaly? Hany mähellesi bardyr ahym töweregindäki adam. Ýekeje öz-ä ýaşaýan nädir şoň çölde? Il-gününiň içinde hal bolmaly zat ahym. Her kim bilmänşik bolmaly, her kim bilmänşik bolmaly, beýtmeli däl. Mübärek jelesede oturan, şu sesimizi eşidýän, hususan jowan türkmen, musulman, mert oglanlar. Şol adamyň çyndan muşkilligini bileňizden soňra, şony şony çözseňiz wa, şony çözseňiz. Şoň muşkilini çözüp, oglan uşagy bilen Eh, elhamdülillah ýükümiz arkamyzdan aýrylady diýdirseňiz. Bir gezekde omra gidip sünnetiňi bitiren bolsaň, ömrütinçä-de gitmeseň, bir adamda ýüz gaýtar omra gidip gelse, kyýamat görersiň, sen şondan ýüz beraber sogabyň kändir. Inşallah kyýamat saýlanyşyňy görersiň. Bir şerigat, bir musulmançylyk, bir garyp gözlemek, bir horlanyp duran, bir ýykylyp duran. Kime aýtmaly şu mahal şu öz hüjrämizi biz öz ýanymyza günde 5 nefer ýa 10 nefer gelýär. Kagyzjygy bilen gelýär, ýa özi pahyr gelýär. Çyn mätäç ha özde. Çyndan mätäç adam özde. Ýa daş ýerden ýa ýakyn ýerden. Ohm indi biziň soalymyz, biziň soragymyz şi musulmançylygyň üsti bilen. Hen şoň il güni. Hen il gündäki sowatlysy. Hen il günüň içindäki mollasy, karmendi, kargeri, ferhengisi ýa her bir musulman dogany. Allah we Resulullah imany bar adamlar töwereginde bolmaly ki, Hemmesi bilmänşik bolup, bar sen palan ýaňa bar diýip goýbermeli. Musulmançylykda bolmaly zat däldir bu. Musulmançylykda bolmaly zat däl. Sen otur diýmeli, o pahyryň özüni ibermeli däl. Sen otur özümiz gürrüň ederis mähellede diýmeli. Şeýtseňiz kyýamat gün şol adamlar Allaň ýanynda gaty izzet görjekdir. Din aýdýan zady bu. Indi inşallah ahyrky meseläni aýdyp ohan tamam edeýliň. Ahyrky mesele kim näme gürrüň boldy? Bismillah. Bir adam bir bende pahyra agyr ýük düşüpdir-de. Geleýliň Rasulullah aleýhissalamyň derman sözi bilen çözeýliň bu gürrüňi. An Kabisatil Hilali radiyallahu anh Tehammeltu hamalatan feeteytu Rasulallah sallallahu aleyhi ve sellem es'eluhu fiha. Şu mübarek 62-nji ýaşynda mübarek 62-nji ýaşynda gelen kerwendäki adam Mübarek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdy. Menä bir agyr ýük boýun aldym ýa Resulallah diýipdir. Şu agyr ýükümi çözmeden çürim senden mal dileýän diýipdir. Agyr ýük näme? Bir mert gowy adammyş bu bende. Taýfalarynda, kowumynda, obadaşynda iki kowum, iki taýfa bolup uly uruş bolupdyr. Bir zadyň üstüne. Bu bendede bir namyskeş merd adammyş. Eý doganlam diýipdir, bu uly urşy ýatyraýlyň diýipdir. Indi bir adamyň kefi gulak asyljak ýa-da iki taýfa uruşjak bolsa, men özüm maldar adam diýipdir. Her her gaýsyňyzyň ýaşulularyna hamana 100 düýe bereýin diýipdir. Şu şu ulukan fitne, şu äfetleri ýatsyn diýipdir. Ohm ele ýakdan çykdym ýa Resulallah, emme şu boýun alan zadymy berip bilmedim diýipdir. Maňa kömek etmegiňi dileýän diýipdir. Mal dileýän senden diýipdir. Ine şu bir gowy adam ulukan fitne, ulukan äfet ýatyrmadan çürim Üstüne bir agyr ýük düşüpdir. Derman Resulullah sallallahu aleýhi we sellem derman söz aýdypdyr. Akim hatta ta'tiyana as-sadaka fena'muru leke biha. Onda eý Kabisa sen bir niçe gün Medine-i Münewwerede dur gözleş diýipdir. Her bir niçe wagtdan bir niçe obalaň zekaty ýygnalyp ştak gelýär, şondan saňa bereýin, sen agyr ýükden çyk diýipdir. Ohm aýdypdyr, Eý Kabisa! Innel mes'elete la tahillu illa li ahadi selase. Zekatdan, wajybatdan dilejek bolsaň, üç adamyň biri bolup dilemeli bolar diýipdir. Wajybatyň maňa ber diýjek bolsaň, üç adamyň biri bolmaly bolar diýipdir. Rajulun tahammala hamalatan fahallat lehul mes'ale hatta yusibaha sümme yumsik. Bir adam bolar seňki ýanak, ulukan äfet-fitne ýatyrmadan çürim, iň bäri bulajyk mukdar mal boýun alyp, Şu ulukon uruş, ulukon ot, ulukon äfeti ýatyrar diýipdir. Şol adama ýerli-ýerden wäjibat ýygnaşyp, şoňa kömekleşmeli diýipdir. Ine bula bir gürrüň diýipdir. Wa rajulun asabatu jaihatun ijtahat mala fahallat lehu'l mes'ele hatta yusiba qawaman min aiş aw qala sadadan min aiş sallallahu aleyhi we sellem. Ýa bir adam bolar diýipdir. Bagy bar, bustany bar, ýeri ýurdy bar, ýa mal-garasy bar. Bir sil gelýär, hemmesini alyp gitýär. Hiç zady ýok bolup sommalyp oturýar diýipdir. Şoňa-da wajibat bermeli diýipdir. Bir adam maly-mülki kän-de bolsa, birdenine bir äpet gelýär, bir sil gelýär, bir ot gelýär. Bir äpet düş akana muň hemme zady elinden syfyr tamam bolýa, sommulyp oturaýýa, şaýat iýmäne çörek-de tapmasyn, muň bir zarury hajatlary, bir öýi, bir zindigisi ugrar ýaly israf etmänjik düşejigi bir zindigi ugrar ýaly Oňa-da kömekleşmeli wajybatdan berip bolar diýipdir. Wa rajulun asabatu faqa hatta yaquma salafatun min zawil hija min qawmi laqad asabat fulana faqa fahallat lahu al-mas'ala hatta yusiba qawaman min iş. Ýa bir adam bolar Ozal pully adam ýaňky ýaly Birden işi oňmany, birden bergili bolýa-da, şo durşuna zindigisi etek düşýär diýipdir. Ohm şol adamyň-da obasyndan üç hakylly, düşümli, milletiň derdini bilýän adamdan üç adam, Be, palany çyndan halk ynanjakgä-dä aňa, oý, sen nä bir maldar adam ahym diýjek-dä. Hä sen nädiňmi öten ýyl bir palan maşyn münýädiň, palan ýer-ýurduň bardy diýip. Şoň öz obasyndan üç adam, şoň mähellesinden üç ynamly, hakylly, düşümli adam şahat bolsa, hawa palanyýa çyndyr pahyr, çyndan derdi düşdi, birden betbiýary boldy, zindigisinde kynçylyk düş akyna etek düşadi, Oňa arkalaşsaň bolar diýse, şoňa-da arkalaşamaldyr diýipdir. Şoňa-da arkalaşyp, şoňa dilenip öwe düşeniň müşkili ýokdur diýipdir. Ine, Resulullah aleyhissalatu vesselamyň dirman sözünde şeriat-y islamyda üç mesele deslaba bir mukaddama bir dilinmek bir kynçylyk ýagdaýdadygyny teýemmumyň meselesi bilen açdyk. Aý beramaz aý suw diýseň, hewr şoňa gaşyn ugrajak bolsaň endamyň dagy saldyraberse, şol adamdan bar suw dilejek bolaňda dährek kylmaga edip durşundan, ýüz-gözünden aý teýemmum edaga diýip rowaýat bardy Ebu Hanifeden. Ymam Agzamdan. Ohm bir adam kesp edip bilse, işlemhäne daýaw bolsa, Zindigisini işlesin diýipdir Resulullah aleýhissalatu wesselam. Işläp ýetirip bilmän içerisi kän bolsa, oňa-da kömekleşseň bolar. Agyr ýük düşen bolsa, oňa-da arkalaşybermeli boldy. Ine, bu meselede kamil boldy. Allah Tagala ýaşaýşyňyzy bereket, iman, abraýdan doly etsin inşallah. Hudaý muşkilli adamlaryň muşkilini aňsat etsin. Töweregindäki adamlar şoňa kuwwatlaşyp, Mert bolup kömekleşýän adamlary Allah köpeltsin. Şo jüre düşümli düşümli ýaşululary Allah köpeltsin. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýaýlyň, ötenleň ruhuna bagş edip, il gün watanymyza doga ederis.